Beyk Allah'ın adı bilen her birinin atlı kalan ozakları da dünyada ehli obadan fırsatlar beyk biri vardır. Dile gidip anha biz sizler bilen bugün yine de bizim Türkmen arkadan gözün Türkmenistan devletimizde bir yeni bir tane maşgalan düyüp tutulýar. Bu kimni pikir etdiýän bolsaňyz, bizim gözün Türkmenistan devletimizin boynu 361 ýyly daşawy topragyny, äärlerin pirlerin mekany 360 topragyny hormaty münasip aradurdamy ojagyny tutulýan toýun şowguny bizi sizler bilen bugün Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherindäki Şadyr dostumyzyň döwletli ojagyny birikdirýär. Mehman mihmanlar, mehman agalar, deň dostlary dost ýardy. Oy şeýle owadan fırsatlar size de beýik biri var. Hemişe dowamyt bolsun, ýaxşy niýetler eçilsin diýip bugün Şadyr dostumyz bilen Bägül doganmyzyň durmuş toýu. Toýlaryň toýulaşdy Şadyrdy. Seniň bagyt diýip çapýan bedewleriň elmidama ýoly ýykatar bolsun. Beýik Allah her biriniň atlaran oljaklar bola şeýle toýlu fırsatlary oy peşkeş berdin diýip toýlu fırsatlara başlaýar. Bizden daşlaşma. Elmidama size şeýle toýlu günleri ýarar bolmak. Daway, ýöredim. Toýlu bella diýip. Gazan kaynak tutup bunun hemişe kaynamak. Ağır toyları bu olsun, şeyle olmadan fırlatlarına baktalar alacaklar. Bu değil mi? Daha da bir var ne diyebilsin. Bizim arkadan mıdır Türkmenistan devletimizin pirlerin mekanı, eğerlerin mekanı 360 toprağında aradık. Daha olacak. Ulakan toyların şovkunu dediğim sizlerden Russiya Federasyonu. Moskva şehirler Şadır'da okulun olacak. Böyle yürek arba olma etmediniz. Şadır'da hem Bägül doğumuzun bu bak toyu. Tamam. Baktım çadır Bägül baktım. O şadırcın bunu durmuştayı, göğüt heyni yarımlarımda ama bağıt yaşı, maşkalarında ama ağda verip botun. Allah'can teden bir il halkın diyetine yaramlı, koç, oğul gıyıllarını botun. Canını tağı botun. Berekallah. Anadırda kecebe düştü, onmalım, kecebenin köp oldun, toyun oluştun. O Şadyrda Bägül bagtly bolun, bagat baktın döwlet ýoksun. Şular toýlar hem maňyny da köp bolun. Toý diýip gatdy. Kileler olmayan Şadyrda Bägül bagtly bolun, bagtly azan köp bolun. Toýlar olmaz, Şadyrda Bägül bagtly bolun. Toýlar olmaly berdi. Toylagan bolsun Şadyrda Bägül bagtly bolun. Bagtly ýaşa. Arumniyetlerini ettiler, ýaşlar bagtly boldum, görjekleri gowy boldum. Oşa garrydylar. Aradırda hizmeti buyurdum. Kısmına. Uzağından kuvandırdım. Hem məğlum oyları şunun esmarikleri nesip etsin. Sağ ol. Şadırda bagtly bolun. Aradırdagan ama Şadyrdan toýup gedi. Bagtly bolsun. Bägül bilen. Oğul taýak toýuna hem mene ýatyrmak nesip etsin. Ýaşlar bagtly bolun. Belen tolum, belen diýse başlaşyň. Ruhun tuğkimin berende bolsun. Ähli dünýede gussa bilen hoşlaşyň, ruhun tuğkimin berende bolsun. Geçen ýaşlarynda. Oy Türkmeniň ojaklaryna şeýle odan toýlar ýar bolsun. Janyňyz sag bolsun. Sen beýiksen sebäp halkyň beýikdir. Türkmeniň pes ogly bolmak aýypdyr diýen. Elmydama Türkmen ýigitlerimiz dünýäniň çar günjeginde ruhu belend bolsun, jany sag bolsun. Boy dowamat bolsun. Amin. Boldu. Yak. Olsa sen koş. Oldu. Teber bir yana koymadın onu. Bol tutu lan dur ana. Öyle berekalla yaşlar bak. Yaşlar bak. Hadi, geçelim. Kavul edelim. Bir bazı yürüyümüz var.
orada yerleri var. Hadi onda. Hadi. Yok. Hadi. Böyle be. Hadi, böyle be. Sadırdı bağıttı olmayayım. Böyle be. Allah'tan bozon elmi daha mı? Ayağı düştün, zarımıza vurdum. Koy her bir Türkmen masalasıyla gece ve sürmek neyliği ettim ben. Allah zarımıza vurdum. Elmi daha mı Türkmen masalasıyla koyun. Bozunu gecenin için ehvan ihbarlar, ehvan deniz usta doğa yazarıyız. Ağaları, gelmeceler, kudalar, saatlerleri. Bugün sadık dostlarım kuruyacağız. Durmasında iyi yağda tutmadım dostları. Hadi, gelmem kaçmayalım. Şuraya gel. Ay sağlık var. Haydi haydi. Durmuş çıkarırsın sesini. Yonak başlayalım başla. Ne durdu? Şadır. Özü barayım ya. Azvaçka mutlu değil mi? Derkeler canını tavırdı, toylar uttu vardın. Verneyle oğudan fırsatlar bugün. Ha. Arkadan bir de Türkmenistan devletinin köyünün şehrine Aradır'dan ocağında ulu kan toyları sayattı ediyor. Hani gelin saatini ulan günün gelini.
Spasiba. Bereketler. Toylar toylasın. Bereketler. Ay aydın gece gönledim seni. Yanardın aşında kıydırdın beni. Ay aydın gece gönledim seni. Yanardın aşında kıydırdın beni. Yıldızlara bakıp hatırdım beni. Yanardın aşında Türkmen güzeli. Yıldızlara bakıp hatırdım beni. Yanardın aşında Türkmen güzeli. Türkmen güzeli, Türkmen güzeli. Yanardın aşında Türkmen güzeli. Türkmen güzeli, Türkmen güzeli. Kıydırdın aşında Türkmen güzeli. Bereketler. Sağ. Bereketler. Hadi. Kaşların kararıp kirpiği oklarım. Yabancıdan elem kendiliğim yok. Kaşları kararıp kirpiği oklarım. Yabancıdan elem kendiliğim yoktur. Parça aylar benim şüphelim haklar. Yanardım ışığında Türkmen gönlü. Parça aylar benim şüphelim haklar. Yanardım ışığında Türkmen gönlü. Türkmen gönlü, Türkmen gönlü. Yanardım ışığında Türkmen gönlü. Türkmen gönlü, Türkmen gönlü. Kıydırdın ışığında Türkmen gönlü. Bereketler. Aradurdan duydum aydım. Bugün olacağım Kezevetçiye. Bugün tenim perdendim. Sadır dostumudum. En mınamı şeydim. Toylu günler hep bol. Yeşil miklitim, mitlicen ana. Orlanıp yetiştin gelin kemana. Keşimin bebeği, mitlicen ana. Orlanıp yetiştin gelin kemana. Bakşı aydır benim, şüphelim kalır. Yanardım ışığında Türkmen gönlü. Aşık aydır benim, şüphelim kalır. Yanardım ışığında Türkmen gönlü. Türkmen gönlü, Türkmen gönlü. Yanardım ışığında Türkmen gönlü. Türkmen gönlü, Türkmen gönlü. Kıydırdın ışığında Türkmen gönlü. Bereketler. Mehriban bihbarlar, mehriban ağalar, den dostları, dostyarlar. Hemmäňe gözüň aýdyň diýesim gelýär. Bugün inha biziň türkmen masala. Sebäbini aslında toratan biziň goýny 360 pirli, äärli mekan. Biziň arkadaly gödel Türkmenistan döwletimiziň Daşaw vilayatynyň Könürgen şäherine Aradurdagymyzyň ojagynaky toyuň şowguny onun sebäpkäri Şadyr dostumuz bilen bägil dogunmyzyň bugünkü şatlykdan doly bagta barýar ýollaryny şaýatlyk edýär. Mehriban mihmanlar, mehriban ağalar, den dostlary, dostýarlary, kursdaşlary hemde gudalary. Hemmäňe şeýle toýly günde hoş gördük. Beýik Allah'ın adı bilen her biriniň atly galan ojaklaryňda şeýle odan pursatlary beýik bir wardyň dilek edip. Bugünkü döwletli masalanyň şatlygyna saýat bolup gelen mehmanlar, gelin geçin gözüň aýdyň Aradurdagy. Seniň ojagyňy bugün Kezevetçiye. Bugün şeýle seniň perdendiň Şadyr dostumyz. Seniň ojagyňy gelen Kezebe bägil doganjymyz. Goý bular bagtly bolsunlar. Biziň Türkmen döwletimizde gerekli ýaşlar bolup ýetişsin. Mehriban mehmanlar, mehriban ağalar, den dostlar, dostýarlar. Bugünkü ýaşlarymyza ak pata bermek üçin, bugünkü döwletli masalanyň şatlygyna saýat bolup gelen mehriban mehmanlara, bugünkü den dost dostýarlaryna ana şu ýerdäki toýmyzy açyp bermek üçin döwletli masalanyň şatlygyna saýat bolup gelen bir näçe mehmanlarymyz bar, ağalarymyz bar, den dostlarymyz bar. Şolardan ak pata almak üçin ana şu ýerde Murad ağamyz bilen Hozam ağamyzy toy mikrofony teklip edýär. Gelin ani. Ağalar nirede bolsun bugünkü Aradurda ağamyzyň ojagynaky şatlygyna saýat bolup gelen mehriban mehmanlara, den dostlara, dostýarlara, hemde ýaşlara ak pata bermek üçin, ýaşlary toy açyp bermek üçin ýaşlardan haýsy edeliň. Murad ağa hem Hozam ağa gelin ani. Ağalar hemmäňe bugün toýly mekanyna hoş gördük.
Goy beýik bir var, sizin hem asly galaly ojaklaryňy da şeýle owadan toýlary netip etsin. Size de ogul öýrüp gyý çykarmak, dünýäniň çarkynjygyny, yer şarynyň çarkynjygyny, aslyny Oğuz Han'dan alıp gaýdan türkmen başgala elmedama toýlagullar ýar bolsun diýip. Hani sizden bir toýuň şatlygyny saýat bolup ýürek arzuwlaryny aýdyp berdiň başsyna. Al toyuňyz toý ulaşdym. Hoş geldiňiz. Şadyrdy nemiz, bägul gelinimiz. O görjüňiz gowruk bolsun, bagtly bir abraýly maşgala bolmagy ýokarkydan dilek edýän. Aradyrdyňyny doluqanda bara. Goşuňyz toýlar hemmäňde de netip etsin. Tuğulama taçaklaryňyza da gowgullygyny ýalyldyn tafallaňyz. Toýdan bolsun ýigitler. Toýdan boldum. Arzuwlaryňyza ýetin. Bagtly bolun ýaşlar. Tawal kagamanat radurda gözün aydın gecebe düştü. Çadırdı inim. Toylong toyuluştun. Koşugar. Russiyanın aklı kunjoklarından gelen mihmallar, kudurlar, kursdaşlar, deňduşlar, dotyalar, ağalar hemmäňiň öňünde düşünýärler. Toy boldun. Şu toyu gowy edip agdywylyk bilen şokuly şagalarly geçireliň. Hemmäňiň bir şeýle açyk boldun. Tawalyň. Berekellah, hana bir sapak salayelin ýaşullaryň ak pataty, berekellah. Aradurdagy Zülfä gelineci, gözüň aýdyň. Ýene bir gedek ähli şeýerdäki mihmanlaryň adyndan. Bugün ojaňyda kejebe düşýär. Anha mehman mihmanlar biziň hem şatlygymyzyň çägi ýok. Şu iki ýaşlaryň iň ýakyn ymtanlarynyň ornuny bu netipler bize netip etdi. Biz bu dünýede iň bagtly ymtanlaryň hatyryna diýsek, yalňysmaýar. Sebäbi her bir maşgala, her bir enata, her bir ýaşlara bugünkü şatlygyna saýat bolup gelen mehriban mihmanlara ýürek arzuwymyzy beýan edilen. Bugün şadyr dostumyz bilen bägil doganjymyzyň bagtdan doly söýgü fursatlary, bagta barýan bedewleri goý bidiremeden jarlary tawardyn. Toýlar gutly bolsun elmedama owadan ýaşlarymyz şu fursatda ýaly durmuşlaram owadan bolsun. Hemmäňizi bugünkü döwletli maşgalanyň toy saçany hoş gördük. Toylarymyzy owadan aýdymlar bilen dowam edeliň. İşleňiz açyk bolun, toylar gutly bolsun. Şadyrdynym hem dostum, bägil doganjymyz. Goý siziň bu durmuşda elmedama bagtlylygyň dowamly bolsun. Beýik Allah sizi Erli pirli mekan 360 toprağını elmedama ilmedin halkımızın aramızda görmegi maşgala olup nutkoluk maşgala olup geçsin. Oğul söyün, perden söyün, gıy söyün. Canına sağ oldun. Bugünkü toymudun oğudan aydımlarıyla bedecek. Bizim Rusya Federasyası Moskva şehrindeki Türkmenin taçanı giyinden yadan agayiflerin himayetkarlık ediyen canlı ses toporu sizi aydım tadilen beder. Bugünkü toymudu oğudan fırsatları bedeyen mehruan mihmallar koyşeyle oğudan fırsatları her birinin atlı halalı ocaklarına netip etsin deyip oğudan ayrımlar bilen toylarımızı devam edelim yürüdük başlayalım.